Seni mi çekiyorum? Yok yok çekeyim çekmemişim. Bir tane enerji içeceği aldyk, bir bisküwi gidete 2 dollara ýakyn boldy. Istanbulyň taşdy iň gymmat ýerlerinden. Zaý bal ýokary çykmaly diňe. Türkmen özün ýaly ýeri näme ýokuş. Kameralardan ýöredik vloga. Evet bizde manzara görýäs. Ya gürleýşim ýa bolan o bizde agla haşşyl. Näme boldy? Däl, sebete. Indiki ýer nirä bolsun? Aýagyny hapalapdylar bizde. Agza bolup, adamlar şeýtmäň, nirä barsaňyz arassalap gaýdyň. Ýörälim onda. Ýöräli. Nasıl edýäň indi? Bärleri minen Istanbulyň taşdy iň gymmat ýerlerinden biri. Bir çaýyň özi bile näçe bolýar? 25 TL da 12 buçuk. 12 buçuk. Türkleri düşünür bu ýa? 12 manat 50 tenge. Paçti 1 dollara ýakyn. Ýarym dollar bolýar, 50 sent. Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Şolar ýalak gideli. Şolar ýaly. Jaýlar, maýlar. Şolar aýlanaly, näli näli. Jaýlaram görkezeýin. Türkmen özün ýaly ýeri näme ýokuş. Zaý bal ýokary çykmaly diňe. Aýtma. Äň ýokarda münýä gürleýşim ýa bolan o pizde agla haşşylly bolýar häzir. E? Sonuç? Sonuç ne? Gowy ýerler diýen bar. Iň gezileri şu. Huh. Задумала, блин, мне нужен шоколад. Biz näme suw almadyk? Aýtmaýan şony BİM-den almaly. Ne suw almadyk? Häzir tüýkülik üýşüp ýuwdup urýan häzir. Taksika eken. Kim otursun o günde. Yokuş. Dünya düz değil. Yokuş diyor. Aý. Dünya yokuş amına. Düz de değil, yuvarlak da değil, yokuş. Mira var ya, onam. Yoros Kalesi'ne var ya, karoçi. Ee, öňki häzir o taýda da o tabelada o. Ya bir elin ayağını indir be. Bir elin ayağını indir be. Tabela diýilenden düşündiriş var bak da tarihi. Ee, näme Bizans döwründe alynan kale var şöyle gala. Galany yok haydi. Gel kulübe oraya çıkalım bilmem. Şurada. Uf. Şeýle de ýola. Ağırdı. Ha ulluk ana baydamı bu Gorkut. Hani İstanbul. Türk bayrak. Ne oğlum bizim bayrağımız yeni yalı. Dostum bu ne? Bak. Ondan. Ya şu gelmek isteyenler bağ olsa Arkayın Beykoz. Makassar'dan. Anadolu kabağı. Yoros Kalesi dik geçişe karoçi. Beyler diye ama. La la la. La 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 la. Ya bitti. Sporu, sporu erken bırakmamalıydım diğer. Başladık mı tak bırakar yani. Yine bu taylarım. Aa. Mazlı. Bäri kaleýe gider diýýär dälmi şöyle? Ony kaleýe gitse. Aga ýa kaleýe gider diýip şu taýdan girýän. Böyle köp bilmişli gidip bara. Galan ýoluny kafeň üstünden geçiripdirler. Ýa gelen turistler gala gitmeke birinji kafeden nan iýsin diýip, söwda bolsun diýip. Bu biznes pikir. Ha. Ýalňyş gelipdi ama. Ha gel bärde kela. Ha. Pol no. Kafenin üstünden de pol içinden geçiripdirler ýolda. Hakyky. Uh. Boldy. Dynç alaly. Eks kamerany öyle düşürüp gel. Başyma kak garadero. Geleňizde. Şimdi ýolun baglan bitdi. Maşyn bolsa gowy. Hakyky. Ya maşyn olmasa Evet öyle mi? bizde bitti. Ýol görüp böyle içim gelmeýär. Şurada. A few moments later. Kameralardan men ýöredik vloga. Bärden gitýärsiň bärden. Göni göni göni. Göni. Göni stena mı? Git adam gel stena diýip dur. Evet biz de manzara görüyoruz. Hmm. Geç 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 yürü. Bäreme gün. Şunu ýaly çykmaly ýerleri ba. Bizde İstanbul'un kaderi yokuş. Ene kale. Yenilik karoçu. Kale. Hala her kimim. Surata düşüyorlar bir daha gelip. Hakyky. İçini abzor etjek adyr. Bahasyna min soňunda aýtjak. Ne çok olmadı hem bir aday değerdir. Aa. Şuradan girilýärdi mi? Yukarı ne çıkılıyor kara? Yok göreli. Yukarı var var mı tek mi? Göreli. Hafı bu ıssı da o biletleri. Ay. Sonunu yağdattılar. Geçen gel soğuk olsun. Kovuk. Ne ama bu tarafı? Belki de. Çıkıp oluyorum. Olma yarar yani. Yok olma. Ne şimdi öyle? Hawa. Gelin manzara görýär. Deniz manzaraly yani gymmatrak bolar bäri. Ya bir komdumuz. Ah. Ah. Näme diýen ok ha? Like basyp geçiň onda şu ýerler geldi wa şu lystada. Agza boluň. Indiki ýer nirä bolsun? Belläň. Hakikaten yaz ne hemen bilir ne o gidelim öyle bir yer olsa armağanı gideriz. Hawa. Ýokuşly bolmasa. Yokuş olmasın da yani o dikkat edin ama. Okey. Ýer ikinji komnatda geçýär. Özümiz klibem çekip gitdik bärde biz. Oo, var tane döküpdürler ondan sonra. Hawa. Bulan bir komnut. Hmm. Bu sanuzel. Bärimizem sanuzel bolup gidýär. Bu tane sanuzel. Dünýälik taryhy ýerlerde bir rat birde ýaşatdyrlar da. Bizans'ın kılığı o. Hmm. Edilýär. Tarih onýarlar bilim yok goýunlara. Tarihden olimpiyada gidýärdim ýöne men. Sen onu bilim yok ýöne. Ana görköz. Raýonlar bar bet. Deňizem görkezelmi bärde? Ha. Çykar ýokaryk. Ýokaryk gülüň gyra gir. Şu gyrada. Aşak. Ýok. Aşakdan git. Aşakda. O taýyn görkezme. Ha ýör. Turistler bar. Bilemok soň gara ýakýar. Näme köprüsi ol näste bolmaýar Mehmet Soltan. Şöyle abi. Başka? Ýör. Aşağı düşelim. Ýör. Gidelim. Aşağı. Bärde bir toplar ama. Video çekýärler öýtýän. Video çekýär her kim. Aha. Edil onun ýaly bar, üýtgeşik ýeri ýok. Ol ýöne bir görmäne bar, bir hili neme ýerde, o üýtgeşik. Bu video arkasy bilen neme deňde žuwa gelip görmegiňizi maslahat berýän, realny aýtýan. Bolady başgaça. Ha, biraz Ýokarygam çykýas, ýokaryk. sakinleşmek üçin gowy. Piknik edip bilýäňiz isleseňiz gelip. Piknik bolýarmy ka bu ýerde? Bolýan. Hawa. Olar aýony hapalapdyrlar bizde. Şoda. Bolsa bolýandyram bilemok. Görýäňmi? Adamlar şeýtmäň nirä barsaňyz arassalap gaýdyň. Aşagy-da häzir bolmasaň düşseň tapjak ýok. Hawa. Aşak gaçaýsaň. Ene. Şeýle. 360 görkezeyim. Ene kale. Bärik gaçsaňa gün ölüme sen bilýäňmi? Bärik gaçsaň bar gün ölüme. Ýapmaly bärini. Apasny ýer ýa. Menem ýöredip berdiň ha bir gördüm şu ýerden çykdym. Eğer ol işte bir hilje eken. Hakyky. Kommentariýa ýazyň karoçi bar ha. Iň köp laýk alan ýere gitýär. Mesele de. Like alsyn ýa-da bilemok. Like, Hawa. like derli bar biz göreli sen ýaz. Ünsümizi çekse Hawa, gidýär. näl ýer näme bir Hawa. görürüz. Hemme ýere gidip bolmaýar. Hawa. E, dur nirä ile düşerler bäri düşüp bolma. Ýör onda. Ýa-da. Görse edeli. E, ýaz diýilse de bilýän bu bir samsyk samsyk ýere ýazýarlar da ondan. Hemme ýere de gidip bolmaýar. Hawa. Bu üçin ýazýar. Normal ýer bolsa gitýäs. Gowja zatlar ýadyň ha. Oý. Näme etýärsiň indi? Näme edýäs? Ahyrlaryny görkezýärsiň. Şuň ýokarsy bar. Öyle bilemok, ony ýerden çykylýar. Ana, o taýmy? O ýokary çykýar ha ýer o. Ha? Şu ýokary çykýar. Şeýle çykylýandyr da. Ýerden. O taýdan. Basgançak bolmasa da çykyp bolmaýar. Ýa göreli. Ýylan bärik. O taýdan. Şeýle ýokary çykar. Ýör. Sanuzeler görkezdik iň soňky. Ha. Ýokary çykasym gelýär-de. Şu taý näme ýokary çykylýan ýerde hem? Göreli ana. Şo taý gidip görmedik geçene de bilýän. Ýokardan aýna zatda çykyp bolýan bolmaly bir ýerden. Ýa geldik dämi bir tak? Hmm. O taýdan. Görýäňmi? Olaryň sudan. Daşyndan mı ya? Ha. Daşyndan mı ka? Daşyna çykyp göreli. Ýa o taý gidip göreli o taý. Bir tarafını bezdirecek bolup düşmesin. Sizde bar. Hmm. Hem bat bol bilýän. Aşak, gaýt aşak görşede. Karoç tarihin näme bir zatlary şunday, näme düşündirilişi mi bir zady. Gel bäri ýol gitýär eken ara. Ýör. Men häli aýtdym ha şolardan neme edelim diýip. Bäri näme kafeýe gidýär ama ýaňky. O taýda hamburger zat diýip ýazylyp durar o. Ol häli gelen ýerimize gidýär. Kiýol bar diýdimi? Hop şuňa da ýaňky, ýaňky bir gelinýän ýeri biziň gelen ýerimiz hem ýaňky ýer. Ineme, iň soňky gören ýeriňiz zat. Maşyn gelmese gelip bolmaz o taýdan. Ha. Bu taýdan pyýada gelip bolýar. Şo-da. Tuwaýyň agaçlar basgan çeýde aýtdylar o. Agaç köp görünýär. Aý Ýonas. Ýopdy. E çyndanam şo taý bu. Ha-ha. Bu taýdan çyksaň sada kenar o. Boldumy? O şun ýaly kale. Hawa. Kale meselesi şun ýaly üýtgeşik edil görür bat ýok, öý pizde bat mun ýaly. O heýkel peýkel ýok on ýaly görkezere. O normalnyja ýer. Ha. Bu günki şun ýalak vlog karoç halasaňyz laýk repost kommentariý ediň näme edýän bolsaňyz karoç indiki ýer nir bolsun belläň şoňa görä gideris Ha, o ýa bizem şo pikirlenip otyrys nirä gitsek gor näme etsek. Ýa-da o diýeni köp ýere bilemzok ony göreli. Hawa. Bilýänler bar bolsa ýazsyn türkdäkiler ýa öň türke gelenler zatlar bilýän bolsa gowy. Laýk basmak kyn däl ine biz meselem näçe sagadymyzy aýyrdyk. Aý sagat näme aýagym sypdy. Hakyky. Meselem şu zatlary işden soň çekýäs siz üçin görseňiz diýdik zat etdik. Halarsyňyz belki halasaňyz laýk ediň onda. Agza boluň täzelikler geler. Daway.